Türkmenistan'ın Nevtwe gazy 2024 ýyly halkara maksat işin häsiýeti mahsus boldy. Onu energetika bazarlarynyň ösüşindäki ähli umumy ýagdaýlary we hyzmatlaşyň mümkinçilikleri, daşary ýurt maý goýumlaryny çekmek arkaly şolsany hazır deňdeniň türkmen bölegini özleşdirmek boýunça uzarlan bar bolan Nevtwe gaz kenlerini işlep taýýarlamak, täzelerine gazy bermek işini işçileşdirmek, energetika geçiş we innowasion tehnologiýalaryň hemde adam haýatynyň eýleýän urny, energetika geçişde az uglevodorodly ýangyşdan peýdalanmak, metan we uglevodorodun dioksidiniň zyňylaryny azaltmak, gazy ýarasyny saklamak we geotermal energiýaly möhüm meselelere garaly. Umummeşlise şolsany sanun Gumarkany Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik utgaşdyrjysy Dmitri Shlopachenko Özbekistanyň energetika ministri Jurabek Mirzamahmudov Gazagstanyň Kazmungaygaz milli kompaniýasy paýdaly jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy Asad Hasanow Birleşen Arap Emirlikläriniň Adno kompaniýasynyň halkara işe uly gaz we suwuklandyrylan TV gaz boýunça vice-prezidenti Abdullah Al-Shamsi, CNPC kompaniýasynyň vice-prezidenti Shanda Wei, CNP Global Commodity Insights kompaniýasynyň başlygynyň ornatary Daniel Yergin, British Petroleum kompaniýasynyň gözlük işini geçirmek we özleşdirmek boýunça ýerni ýeterje vice-prezidenti Ariel Flores we beýlekler gatnaşdylar. Umumy energetika bazaryna täze tepkiler we özara bähwitli hyzmatlaşyň geljek atly umumy meclise belenşýäli. Şu gedek maslahat energetika diplomatiýasynyň geljek ösüşini, energetika sowdasynyň täze ugurlaryny ölümleriň bazar aýlanşygynyň emele getirmeniň zerurlygyna baha bermege, eler tuturýan ugurlara gaýtadan seretmege, energetika hukuksyzlygyda şurşy gormak meselelerini çözmege oňun şertleri diýip, halkara energetika hyzmatlaşygy şolsany arasy energiýa geçmek milli bähwitleri taraplaryň özara jogapkärçiligini nazarda tutmak ýörelgeleri esasyna uzak möhletliğin açyklyk siýasatyny amala aşyrýan döwletimiziň ykdysady strategiýasynyň iler tutulýan ugur bolýar. Ýurdumyzyň wekilleri öz çykyşlaryna keýfiýetlenen wezipeleň çözgüdüniň daşary ýurt kompaniýalary neft we gazy gaýtadan işleýän senagat üçin enjamlar öňürjiler, maý goýum gurumlary bilen hyzmatlaşygy ösürmek bilen gönnün baglanşyklydygyny aýtdylar. Şeýle-de türkmen tarapy bolganda hyzmatlaşygy hasam giňeltmek boýunça tekliplerini beýan edip, ýurdumyzdaky amatly maý goýum ýagdaýynyň salagat ýeňilikleriniň diýerimiziň ýalňyç energetika toplumynyň gazy bolýan hemde gaýtadan işleýän senagatyny ösürmäge maliýet erişdelerini çekmek üçin amatly şertleri döredýänini belediler. Ýurdumyzda innowasion esasy senagatlaşdyrmakda, onuň eksport kuwatyny artdyrmak babaty giňerimli maksatnamalar durmuşa geçirmekde neft gaz senagatyny milli ykdysadyýetimiziň esasy pudu hökmünde uly ähmiýet berilýär. Halkara işlere başlangyçlar bilen gatnaşýan Türkmenistan özüniň ägirt uly mümkinçiliklerini ähli umumy bähwitlere peýdalanmagy teklip edip, durnukly maksatlar babaty garaýşlaryny beýan edýär. Şeýle-de Türkmenistanyň energiýa serişdelerini uly möçürde eksport edilýän bir bolmak bilen ulary iýermeň durnukly halkara ulgamlarynyň kemali getirmek ugruna çykyş edýänligi belenildi. Daşary ýurtly mehmanlaryň çykyşlaryny Türkmenistanyň neft gaz pudugyny özara bähwitli hyzmatlaşyk etmäge gönükdirilen başlangyçlaryň ähmiýetini aýtdy. Şeýle-de ýurtymyzyň ähli umumy energetika hukuksyzlygyny öpçün etmek boýunça durmuşa geçirýän dörejelikli çemeleşmeleriniň dünýä jemgyýetçiliginiň giň gollugyna eýe bolýanyny üns çekildi. Sonra masadyň eşi keýfiýetlenen ugurlar boýunça dowam etdi. Energetika geçiş üçin çygmaly hareketleri, esasy trendleri we maý goýum mümkinçilikleri ady bilen geçirilen birinji meşrite daşary ýurt kompaniýalarynyň ýolbaşçylar hemde wekilleri gatnaşdylar. Çykyşlarda belenşýäli, Türkmenistan soňky ýyllarda sebtiň öňde barşy energetika döwletine urly. Ýurdumyzyň neft gaz toplumyna halkara ähmiýetli täsirlenen ýezigderli işe ýerdilmegi muny aýdynlyk bilen suwda edýär. Hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşynyň täsirlemesi sebtiň energetika hukuksyzlygyny öpçün etmäge gönükdirilip, awraýly halkara mali gurumlar tarapyndan gollanýar. Bu energetika täsirlemesi diňe bir gün Orta Aziýanyň ýurtlaryny Türkmen TV gazynyň iýerilmegini öpçün etmek bilen çäklenmän, eýsem ykdysady hyzmatlaşyk putulandyrmakda sebitde parahatçylyk we durnuklylyk berkitmekde de möhüm ähmiýete eýdir. Häzirki wagtda mawy ýangyçyň baýgorlaryny özüne jemleýän, sebitde iň ýere galkynyş gaz keniniň tapgyrlaryny özleşdirmegi dowam edýär. Türkmenistan Hatay gaz geçirjisiniň 4-nji şäheriniň gurulşygy anyp berýär. Bu çäreleriň esasy wezipesi dünýä jemgyýetçiligini ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplumynyň üstünlikleri bilen tanışdyrmakdan, tejribe alşmakdan hemde halkara hyzmatlaşygyny öňürletmekden ibaretdir. Forma gatnaşygynyň giň düzüme ägirt uly energetika kuwatyna eýe bolan hemde uglevodorod gorlary boýunça dünýäde öňdäki ornuň birini eýleýän Türkmenistan bilen dörli döwletleriň eşer toparlarynyň netijeli gatnaşyklary ösürmäge uly gyzyklanmasynyň aýdyň suwtnamasyr. Şonuň bilen birlikde dünýä jemgyýetçiliginiň ýurdumyz bilen özara bähwitli hyzmatlaşygy putulandyrma
tarmagy bolan gyzyklanmasy, açyk kapylar siýasety hemde hormatly prezidentimiň ähli umumy energetik hukukdalygyny öpçün etmek boýunça öňe süren netijeli başlangyşlar bilen berk baglydyr. Ägert uly tebigy baýlyklary eýe bolan ýurdumyzy ýeri energiýa terişdelerini öňürji döwlet we ygtybarly hyzmatdaş hökmünde bütün dünýäde uly awraýdan peýdalanýar. Türkmenistan öz tebigy baýlyklaryny diňe bir halkymyzyň däl, eýsem tutuş adamzadyň awadan durmuşynyň nurana gelçeginiň behwitlerini gönükdirýär. Forum ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň hünärmenleriniň öňde barjy öňürjileriň ýeşur hemde gün netijeli gatnaşyklaryny ýoly goýulmak üçin oňa çäre bolup hyzmat eder. Forumyň eşi täze tatlamalar ulanmak dünýädäki ýagdaýlar we pudoň geljek bilen tanışmak üçin ajaýyp mümkinçilikdir.